نور. Arkadaşlarlaşan Elif Nur kafemizde o Gülalek Hediret Kulüba'nın yol başlığında bizim şu ünsize koydurlayan yılladımız Elif Nur. Yaxşılık. Elif Nur. Görem öyle odurna. Şeyler arzu etmedi, şuna yetmeni. Ne şu gün şun başlangıcı Allah'can aydımlarının hawur köp bolsun. çekinceğini ayırsın köprek. Bäwle özüm şeýle tanayan, şoň üçin onuň dörejiligine de hormat goýan. Ol üstünlikler arzu edýän şuňa däliminne. Süýüp sylanýan aydymçylaryň biri bolsun. Çağa dünýäne Allah şu an. O zatlar aýdyp boljak da. Geljekde Elif Nur'a da näçe üstünligi ýokary derejä ýetenýäçigini götürmek arzu edýär. Medet beraydım, Allah aydymady Şahrybasan gelmeýärdi sözlerine. Bilal babam bağrı veryan medettir. Ak yolu atarıp bata birinne. Fehir çağı gol götürüp durumlar. İngi halifalaryň biri ak kepteri. Dinle beni işte baby be amor te amo dicen bana bu olmazsın sen be amor Te amo diyecekten yapar. Sen bilen kimde ben o yapar. Senin Feyvimin yekece yol beledi Koy vermenin yürek seni belledi Dedeli düzgünü başlasın
ikimizi. Mi amor, te amo, diyecekten amor. Senin koyun por mi amor. Te amo, dicen bana bu. Senin hemmeden o. Baby, mi amor, te amo, dicen bana bu. Olmasın hafif mi amor. Te amo, diyecekten amor. Senin kimden koyun por. Kıskan seni. Dinle beni. Sen hakikatin yalan, seçtikten içinim ölen. Ömrün ayda, gözümüm tayda. Sen hakiki dünyayla sevin beni canım bile için ayda önün ayda. Oh my love, sen diyenim. Ben senki, Asmandan dilenim. seninki, Ödümde bilemem. ilkimedim ki. Oh my life senin diyenim. My baby, Asmandan dilenim. ben senki. Bu dünya bilemem. Kimizin ki? Erteki yani sen bilen geçen her bir günüm. Sevdin onu, sen için yüreğimde benim. Sen yari yapmana sen yari. Benim sensiz bu dünya memlik manisiz yani. Sen hakikatin yalan, seçtikten içinim ölen. Ömrün ayda, gözümüm tayda. Sen hakiki dünyayla sevin beni canım bile. Assalamu alaikum. Nafam mehmanlar. Ümidin hayırlı olsun diye şuna Abun Asya'nın merjen tataplanyan Akşehir'de Aşgabatda, paytahtımızda onun ömür iň owadan yerine, yani arka stewda merkezine, içinde de şeyle var, owadan kafeteryalaryň yerine, Elif Nur kafenin içinde, bugün şeyle var, prodüserlik proyekt bilen prezentasiya geçirilýär. Hawa Gülalik Kenezanyň başçylygyna şun aslında bizde kan bir prodüserçilik proyekti o diýen däl ýönü ine Gülalik Kenezanyň bir ýam dikeldi. Şolar ýaly bizde de uly işleriň edilýärligini we oň aňyrtyndan näkili uly zähmetin galýanyny onu men bilýän elmidamada köplenç prodüserler zanymesini ýygyna galýada. Awa olaryň eden zähmeti daha bilen deňeşdirsek hiç ýyl ýalňyşmar. Şoň üçin Gülalik Kenezanyň uly iş edýäňiz, awa janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Bugün asyl ýygnaşmamyzyň maksadym şol gelecekki iki tane gowy ýyldızlarymyz var. Ýagny Elif Nur, Şelekem, Rahim Göktepeliň bir näçe
aydımlarının prezentasiyası olar. Şeýlekem kliplerim olar. Awa esasy dawaramyzyň başyny biz näme üçin geldik we näme üçin yaradyldyk? Ana esasy maksat şonu bilmekde. Bizi yaradana awa togaf etmek. Elhamdülillah şol arada ilkinji bir aydymyň başyny Medetber atly bir ajaýyp aydym bilen başlaýar, ýagny kompozitori Ağa Filap Roziyev. Elbette sözleri bolsa eýem her bir tetra diýjekler, her bir sözleri biziň ganymyzda ýaşaýan Şakyrbostan Gelli Mamedowanyň şahyrçylyk etmeginde şeýlekem Rahimzanyň aýtmagyna Elif Nuran bilelikde şeýlemi? Duet. Trio şeýlemi? Onda diýsen ütköşük zat bolar, hatda aftara moşulypdyr. Klibim ma, dogry dämi? Eger mümkin bolsa, ähli mihmanlardan bir tomaş etmäne çagyrýar. Mawy ekranlara tillap. Awa eger mümkin bolsa gelip göräň, sebäbi gaty uly zähmet ýatdy şu zatlaryň aňyrsyna we issenlik sono diýişkäri täze bir zat çykaranyna ol sun gotyp çykarmaýardy, öz çagasy ýaly iyi görýärdi. Onuň kim çagasy nähili edip görýän bolsa, iyi görýän bolsa, olam öz işini şolar ýaly iyi görýär. Awa her bir momentyny, her pursatyny görkezesi gelýär. Şoň üçin bugün şu ýygnaşmamyzyň asyl sebäbiniň ýagny Rahimzanyň şeýlekem Ağa Filabyň, Elif Nuryň bilekenejäň iň bir ýakynlary bar. Onuň şoň üçin ähliňizi tomaş etmäne çagyrýar. Başdyna. Yerim göğün kanatları perleri Qur'an-ı kan fin hoşdahan medetler Bugün maňa iki dünya serweri Ya Muhammed alem zahan medetler Onu görmek köngülleriň hevesi Allar ellerini göge digesi Kabul bormuş biçaranyň duasy Yesir Yusuf sen ben diwan medetde Mulla sana eketmeyen aklım yok Emrim budur delime hakkım yok Derman senler kudratıma şekim yok Kadir Allah büyük sultan medette Mulla sana eketmeyen aklım yok Emrim budur delime hakkım yok Derman senler kudratıma şekim yok Kadir Allah büyük sultan medette Kadir Allah büyük sultan medette Ferden geçe tarif etsin şol gülüm Ovada uyudur sen sümbülüm Seher sayran peygamberin bülbülüm Bilal babam bağrı veryan medettir Ak yola atarıp bata birinne Seher çağı
göterip dağınlar 360 erler, pirler, erenler Hakların sahip Kur'an medetler Bununla sana ek etmeyen aklım yok Emrim budur deline de hakkım yok Bir van seninle kudretine şekim yok Kadir Allah büyük sultan medettir Kadir Allah büyük sultan medettir Ne abu içna burada tanıştırıngdan soň göni bir adamın pikirini dinläsim gelýär. Iminne çakyr bolsaň gene jemediň özüni çagyryp bolarmy eger mümkin bolsa? Şakirime, assalamu alaikum gençemcan. Omy adaýlaňyz, janyňyz sagmy? Hawa. Gençemcan, ne aslında bir öz sulgatyňyzy döredýäňiz, onam has ýene-de ul boldup size görkezlerlerine näkilli duýgy başdan geçýär, siziň öz göwnüňize ýaradymy? Muratcan, men şu gün hawa Lalek bir gat ýere şoňa hiç ýok diýip bolan nokta. Şu başga atletini awal balam. Ýerek ýadlar goşgudy. Ondan maňa jaňy şahir diýdi, tenidi. Şu setrini şeýsem bolýarmy diýdi menim. Näýil goşganyny teretdim. Şu goşga kenne ondan hawa bulalak şonu başgarak edip alay diýdim. Aýçyk bolýarmyşdaýdy. Bulalek kedret buly we bir gat edýän bolsa, aňyrsyn hukman surat gowdadyň çykjakdygyny bilýän we bulalek denan türkmen denamlarynyň içinde Türkmen kinosyny ýokary derejede östüren jurnalist, rejissör, senariýaçy, alpbarjy, şolar wagtyň iň esasladym ol mehriban ene hem sunuwatymyň ýaşlarymyzy şeýle ýola salmak üçin özüniň ýaşlygyny garmazdan köp rahmetler çekýär. Men şunu aýdymy, näçe tapar dinledim. O gaty goş öz goşuň özüň öwüpdiren ýaly da ýöne goşgyny ýerine ýetiren Elif Nur, Agasylap, ondan soň Rahim Göktepeli, o gaty o ýerine ýetirdiler. Men ýaşlary şeýle buýsanýan, şeýle türkmen sunuwatyna ýaş talantlar çykyp gelýär, şulara howsaçylyk etmek, şulara şuň ýaly ajaýyp ýurdumyz bar biziň. Men şu mümkinçilikden peýlanan gahrman arkadaşymyzy, gahrman serdarymyzy, sunuwatymyzyň hak wasarlarynyň, janlarynyň, ömürleriniň uzak işleriniň rowat bolmaklaryny tüýsürekden arzu edýän, goş aýdymam gaty gowurdum, hemmelerim dinler diýip umyt edýän sebäp şu çemadaky aýdymlar, şu ulaky çemadaky aýdymlara mätäç biziň halkymyz günde 5 wagt azan sesleri ýanlanyp dur. Arkadaşymyzyň serdarymyň saýatynda şunyň özü gaty uly döwlet, uly bag. Biz şu döwletde şu asuda ýurtda ýaşaýanlygymy üçin Hudaýa näçe şükür etmek şonça azdyr. Şoň üçin nähil sunuwatyň bolsa görkezmeklige de mümkinçilik bar. Men hemmäňiziň janyňyň sag bolmagyny, işleriň rowat bolmagyny, ömrüň uzak bolmagyny tüýrekden arzu edýän. Sag bolun. Hitler, onu esdiňiz dordam. Diýmek adagyňyz ýerine düşüpdir. Awa, sag bol genjem, awa galamyňyz ýitip bolsun. Awa gadamyňyz batly bolsun Allahjan. Ben ýaň sözlerine gaty ünsärdim da. Awa, ýam hakykatdan hem en namyň tikenekledi. Awa, hakykatdan hem ýerine ýetirdiler. Klibi kim aldy? Ha, Melaf, gel jigimjan. Berekella jigim. Awa, ýatlak geçmesen bolmaz. Sebäbi içindäki awa bir rahmet çekenleri bir aýratyr sag bolsun aýdýat. Men ýene-de söznowatyny şaýda bir fiýleýän agymma, Sadif. Awa, elbetde hem şahyr, hem durmuşda da umuman tapa galyp bolýan insanlaryň birisi. Agamjan, başyň dik bolsun sen. Hem çingelen müstakil bildim. Şehrosan ýaly ajaýyp şahir sözlerini ýazan bolsa, Gulalekçan Urnan bolsa, Rahim Göktepeli aýdan bolsa, Agasylap Saad ýazan bolsa,
Erzat, Elif Nur, adam bir zada degýärdi Elif. Şular ýaly manily, mazmunly aýdynlaryň howry köp bolsun. Adamlar birek bilen gowullarda görşeliň. Yurdumuz abat bolsun. Arkadaşlarymyzyň jan sag bolsun. Başlyk bolsun. Bratsan, ýolda gelýär şunu entek doluk tormat koşup gitgazyk koşulur aýdyp berer sonman jiňeden. Men nämen görýän? Arzuwsy ýaşaran ömür hiç senen ömür däl, ýönol ýoş ölmekdir diýip talip billerinde öwrüklemem ýazy bar eken, şonu dünýäni otyrkam goşa geçirdim, şonu aýdyp bereýin. Arzu etmek bu barlykdy, baýlykdyr. Arzu edin hiç arman, hiç senen ömür däl, arzusyz ömür ýönol asly boş ölmekdir arman. Kirkimirden arasalan ýüregi, döwletli bor ýagşa tutan netin, häl netin diňe pupanyda däl, bakyda da ýoldaş bormuş ahwatin. Ýykmaklyk gurmakdan aňsat. Düýämin men hatawyna bukulup, näme ýyksaňyzam ynjytman gowni, käbä gidilmeýär, käbä ýykylyp. Günälerimiz dökülürmi ýuwaňda, wah käbä eýlesin, zan ýamany, laýy goşup, ullanylýar suwagda, aslyndan kän suw goýberen famany. Allah'tan janyň sag bolsun, ata watanymyz aman bolsun, ata watan aman bolsa, rengi roýumyz saman bolmaz ýa. Diňe sözler bilen söýmek, gabahat, tuğ bilen pasır dalyň belentde, dillen hasaňyrdan çykmasa duýgy, söýgü däl ol, başga zatdyr elbetde. Watanyň söýmek, ganyň söýmek, beren halal duýdun nan söýmek, depesini düzün dagyny söýmek, aňdagyny buýdun çoğuny söýmek. Watan niýse, nämedir öýtmäň, ol eneň, ol ataň, ýan mezmez arkaň, ol süýtdeş doganyň gaýmakdy dostuň, dogýan aýyň onuň ýyl suwarka. Göze sürmediň her dawan ýerin, onu gan ýatyr pederlerimiziň, käbelen kıblalyň ruh asmanyna hasabyn sorýa edellerimiziň. Hökman näl eliňi ýüregiňe goýup, and içip soňundan ýalamak awy, watan altagan yerini tutmajak kıvlandır hireyin sultanı khani. Watan yediğinden yerini tutmajak canına can merin imen aqtüydün kulağa hoş yakan aydımın hudin käbäňdir bedegi tetirlen bendin. Doğrundan soň dogon mardır arkaňda ol senin saatlygyň hasratyň unjyň tähel uzaklaşdyň ýüregiň sanjar dogonlar sen üçin galhan hem hanjar. Watan qaymak sayan iň ýakyn dostuň kurbanlar başyňa göz dikmez aşa agrasyr sadadyr gara ýerýäli halamaz ýüzüni öwseňiz aşa. Watan hakyň halkyň halap saýlany arkadagly serdardyr. Ol şuunlar geçmişiň hem ertärdir. Beýik dag basa sak miweli bagdyr. Ketegiň gögörmez okmasaň ketek. Ol da satylmaýan uly öwülýä seni gazygyny garratsa gazyk dogronda göbek bilen gömülýä. Allah'tan ata watan aman bolsun, adamlar öwüler duşalyň, muratçan başyndyk bolsun. Murat ýaligitler kän bolsun. Şular ýaly watan söýji gitler. Men begen ýa muratçanyň ýagşyň, beg muradyň ýene oglalaryň goýan postlaryny görüp, bizde şular ýaly ýaşaryň bardygyny begenýän. Allah'tan siz ýurdumyň geljegi şuny başyndyk bolsun muratçan. Şun käbä bolan söýgüsen bir zat edýär-de. Janyň sag bolsun diýim. Toýluglarda görşeliň adamlar başyndyk bolsun. Tawalan jan başyndyk bolsun. Inni awwa hökmany suratdaýna bu işne tonu dişkärleri şolar ýaly joşmaglyklary barda. Nagalipamyzam ýene de joşak diýe watan hakyna gow-goşuk tetirler taýarlapdyr. Başdyna. Sana ay asmandan şöklesin tutar. Sıylar garagışın atan mehnedin. Her näçe söýsem de sen hakly watan bolmaz meniň badygy wa sökbetim. Edid watan, sen men üçin ýeketäk,
el yetmez gaya hem soň ýok çeşme, süýýän, ýöne gıýgyrmaga güýjüm ýok, öwmäge de söz tapamok bagışda. Dünýä inip saňa düşdi gözlerim. Yine seninle yere virin ýanymy, butsam meniň ilwan ýen gözleriň, ýaşyl bosanlaryň ally janym ýok. Ýat ülkeler çekmedi keşdim. Ya bihuş etmedi bigane güller. Meniň sen hakdaky aýdymym eşitip sayramadan jyda düşdi bilbiller. Saňa ay asmandan şöhlesin tutar. Syýlar garagışyň atan mehnedin. Bir näçe söýsem-de sen hakda watan bolmaz meniň bady howa söhbetim. Elbette watan hakda öz watanymyz hakda näçe öwsen an. Şoň üçin adamlar şular ýaly owadan ýurtda ýaşaýar, goýun almalylar. Şular ýaly asuda ýurtda ýaşaýar. Awa men hemişe de ilk bilen diýen sözüm ma Allah Taala alhamdulillah diýip durman unutma. Köprak gaýtalan. Awa galbertede arkadagly serdarbada çäkdi alkyşlar bolsun. Goýularyň tutýan tutumly işleri ilmidama rowaj alsyn. Rowaj mendeli dowam bolsun. Inni mehruanlar Rahimzani öň bilýär awa agafila bilýär. Ýöne ine Elif Nuri ne öňüzde ilkin stapar gel Elif Nur. Hawa şu denani wetsun gotuni sizin öňüzde bir görkezmek istedi. Gülalekine jemediň özi. Häzirim dawaramyzyň inniki aýdymyny siz ýerine ýetirýäňiz şeýlemi? Balýaly. Awa dämi? Özüňize maýtýaňyz ikliwem gidýär şeýlemi? Onu ähliňizi balýaly bilen tanta çagyrýan ýa. Ähliňizden tanta çagyrýan ýa. Awa balýaly ajaýyp aýdym bilen ajaýyp klip bilen dawaramyzy dowam edýär. Başlaýar. Americano. Şekerli, şekersiz? Şekersiz. Tüycülük bir daha alam yani. Tüycülük bilen domuz tüycülük bolar mı? Ýagdaýlarymyz gülýäli, durmuş tüyji balýaly.
de köp tawalın dedi Elif Nur ýöne ýuwaşykdan idi menem salam diýen. Her biriňizi şuny hoş gördük. Owadan ýurdumyzda. Awadan ýurdumyzda. Arkadagly serdarmadan saýasyna. Ilki bilen her gün säherde azanyň owazynyň eşdilýänligi üçin biz bagytly adamlar. Şu bagytly günlerde Balyaly diýen aýdymy döretmek Elif Nur'un paýyna düşdi. Balyaly süýjülükleri taýýarlaýan kafeteriýada innem inniki aýdym häzir size ködürleýär. Uzaklaşman göni taýýarlan aýdymdan biri ködürlejek bilen men gatdalymda duran DJ Avdısari. Avdısariýewiň kakasy Ustad kompozitor we Pasaryýew hakykatda durmuşda bolan waka esasyna bir sözler ýazypdym. Sağdan bir ýyl mundan öňe ýazylypdy. Ýakynlarymyň biri ýan ýollaşyny ýitirenni. Aýdymyň ady ýatlaýan. Häzir videosyny taýyn etseler, audiosy awdadan gidýär. Sözlerini üstüne dinleýän, sağdan duýgu bilen dinlärsiňiz diýip umyd edýän. Bu dünýede özü ýok bir insana onuň söwür ýarynyň bagşlan aýdymy. Ýatlaýan. Sözleriminki sady we Pasaryýewiň ýerine ýetirýär Elif Nur. Bir zat aýdaýan adamlar ýylly diýen hemişe halykdyr. Bir adamy meşhur edýän, bir adamy götergileýän, bir adama güýç berýän. Sahna çykan her bir adamyň ganaty onuň dinleýijisi bolýar. Siz Elif Nur'y, Rahim Gökdepelini, Agasylawy şu günden şeyler dinlersiňiz, olaryň muştagy bolarsyňyz diýip umyd edip biz gün ötede aýdymlar döredýär. Häzirki aýdymam ilkinji gedek ýanglanýar. Aýdymyň ady ýatlaýan.
Dinleyen de köp sağ olun. Aslında şulaydımy ilk aytmankam. Gülelikdence istoriyasını görürün verdi. Tervet duygulandım şulaydımy aytmankam. Size de şu duygunu berip bilenlerini ümit etken. Ağlamalyana hakikaten öz tayından ayrılmak yeňillikdäl. Şöyle dinandan birine bağışlanıpdy bu aydım. İnni kaydım ýöne size ağladanyk. Dehedim, desem diýip meşhur diley hakakaýwan aydymda bilýänsiňiz. Şol aydyma döreden ussat kompozitorlaryň biri we köplenç biz aydymy aýdýan adamlary bilýäs, emma döreden adamlary bilemdik. Begenç Hojaýew Elif Nur üçin bir aydym döretdi. Programma boýunça häzir şol aydym diýýän hawa. Gaýlar üşelýän aydym. Taýin edýäs. Bu aydyma başlamak hak men ýene bir bägül bolmaly aramyzda. Bägül. Şoňa söz beresim gelýär. Aslında häzir çepimde de bir bägül, sagymda da bir bägül. Men dile geçjek bolup çagyryp otyrym. Bägül Kakaliýewa Owaz radio ýaýlymyna iň owadan sesiň eýesi. Bägülüň sesini tanamayan türkmen ýok. Bägül Kakaliýewa bir gün maňa video gurdy Instagramdan. Bir zehirlejegim bar. Owadanca sesi var. Şu çağa iludip bolmazmy diýip. Şeýdibem Elif Nura Allah Taala elini uzatdy diýip bolar. Ýöne bägül sebäp boldy. Şoň üçin bägül saňa söz geçirek. Ilki bilen owadan owadyny tanamayan ýok, hemmesi saňa il çarpy ber. Üçtany gül jemlenipdir bir ýere diýýärmi? Salam hormatly mehmanlar, geçýär ha şu ýerde. Döredüjülük adamlarynyň daşyndanam döredüjülüge düşünýän adamlaryň ýygnanyna gaty begenýäs. Ben näme sebäp diýär türkmeniň bir gowy sözi bar. Bidem sebäpdir ýöne hiç bir zehini, hiç bir zady günüň öňüne baglap bolanok diýerler. Şoň üçin elbetde muňam sesi bir ýerden çykmalydyr. Şoň üçin özümiz döredüjülük diýen zatda arzu edip kıyınçylyk görüp ýetemiz soň şol tarapdan zehinli adamlaryň dogrusu zehiniň açylmagynyň tarapdary. Şahyr bolsun, rejissor bolsun, tançy bolsun tapawdy ýok. Mene şol adamyň zehiniň açylmagyna sebäpkär boldum diýsem men bilemok. Ýöne esasy Bägüljan bir zat bar. Bir aýyň içinde ol men diýen halypalaňam klipleri ýa aýdymlary çykyp tanalanýar öýdemok da sen gaty bagtly. Şoň üçin Alip seni Gülälek Hedret Gulyba bir aýyň içinde şunýaly derejäge ýetirýän bolsa sen onu geljekde nähile gowy günlüň bardygyna inan ýöne her hil kıyınçylyk bolar. Häzir Gülälek gahar gelmegi mümkin. Arasynda siltenlersiň durmuşda görülen zatlar. Ýöne şonu sen şoň ýanyna ýetmek üçin geçen menzilleňi ýadyndan çykarma. Şonça adamlaryň içinde sen alyp saýlanyp şoň gözüne düşen bolsaň diýmek bu ýerde Allah Taalaňyň ýardamy bar, nesibeňem çupdyr. Şoň üçin sunugat diýen zat umuman saýlan kärin hakyky eýesi bolmakka tykyn zat. Ähli kıyınçylykly ýollaryndan geçmeli. Birinji bilen awray şöhrat parad bolma hiç wagt. Nädip şunu bir meni tanalar ka, nädip men reklama halk seni söýönni hiç gel reklama dep ýaram gerekkel. Gülälek näme üçin gowurýan? Gülälek şeýle bir poeziýaň jan koýarym. Döredüjülük adam poeziýany söýmese ol döredüjülük adam bolup bilmeýär. Kitaby söýmeýän adam döredip bilmeýär. Ol hukman ýazmak däl ol. Sen şonu söýseňem ýetikde. Şähri bolsan, gelime Medwan şähri mollimy söýüp bilýän bolsak, Gurban Nazar Ediýew söýüp bilýän bolsak, onda biziň hem duýgularymyz boş däl. Şoň üçin Gülälek hemişe bir gowurýan goşguty bar. Ediýew, maňa seniň gözleriňden gitme ýok. Maňa seniň gözleriňden gitme ýok. Maňa seniň sözleriňden gitme ýok. Düşün bu dünýäde soňky güne çen seniň şatlyk hem gussaňa bagly men. Seniň ýepek gejeleňden gitme ýok. Seniň aýdyň günnüzleriňden gitme ýok.
ol garagol jahillikdan giderin, ol hasalyk gojalykdan giderin, çünki men olardan gitmän bilemok. Emma senin ykbalyňdan gitme ýok. Men zemin sen bolsa ullakan asman saçlaryň nur edip üstüme dökýän. Emma düşünlälem şeýle gün nogor saçlaryň gar bolup üstüme ýagar. Şonu ak saçyňy silip ýüzüme gararyn, belentden ýeriň ýüzüne. Men bir gyýda gözleriň görerin. Men bir gyýda sözleriň görerin. Şapakda görerin ýangagyň alyn, gejede görerin ýangagyň halyn. Sen lap yapraklaryň ýüzüne derin. Onna senin göz ýaşyň görerin. Zemin aýlanyp dur, oňatlyk ören, hiç bir güýje oň ýolun tutma ýok. Dünýäň her gülünde men seni görýän. Şonuň üçin bu dünýäden gitme ýok. Allahan şu gelen dünýämizde owadan ýaşaýan. Bire gollaw berelin, bir söýelin. Şeýle bir ömür çalp geçýär. Şeýle bir ömür çalp geçýär. O hakynda şahirler aýtdyraýdyň, ha gowdatlar aýdyr. Şoň üçin dörejülük äleminde men sen ýerine tolgunýa. Dörejülük äleminde basan her bir ädimiňde şowly pursatlar köp bolsun, iňjigin götürsin. Ýagdan çykarma şonu. Rahim Göktepeli muştaklar için billeriş yörüyte yadılan täze aydymma. Dabaran soňunda premierasy var şol aydymyň. Yörüyte Rahim Göktepeli için gelen muştaklar var men bilýän. Häzir bolsa sahnada gyýlar ýeşeliň aydymy bilen ejesiniň yörüyte işik getiren alajalary bilen Elif Nur. Alajalar, aýratynam ene mäksesiňen alajalar gorasyn. Goý hemişe ejelenmeden ömrü uzak bolsun, hemişe bagytly bolun. Inniki aýdym. Men bagytly, bilbil saýraya, saçlarym şemal oýnaýa, meşhur Rewşen Ýepesowň aýdymy, klasika öwrlen aýdym, täzeden işlän Agasyla Proziýew.
dinleyes baş üstüne. Davaramadın en gıdıklı purtötüne gelip yettim. Men qanatım var. Adına da Rahim Göktepeli deyiliye. Baş üstüne sahnada. Men jiriyim. Ovadın eyesi. Yankı medet bir klipti. Sikki diyabın göz başına çeldi. Arkayın gidip biliyen. Hiç zaten yemeyen. Yöne hiç açan. Meşgurlu götürünüp bilen bir yer deyip biler. Neyen bir yıl geçip gitti de. Hadir Rahim Göktepeli. Elif Nur için döredilen peyada aydım. İlkinci gedek yanlanıyor. Aydımın kompozitörüne söz vermek hem şerde aydım sadavasını gota khas düşünen iki tane dinan var. Dilşat Melay ve Selvi Yomudu var. Baş üstüne sunugot näme tiyatr näme aydım näme saz näme minden khas o düşünýärler. İkisine şerik çağırasım geliyor. Bir profesyonel aktrisa, beylik stilist, vizajist, üstüne de muzikavet. Gelengide begeniyen. Täze proýektimde o hakda soňaýdyr. Ýönetide söz geçiren idinlenem duýada geçer. Sağ olun gülälik, hormatlap çağıranız üçin. Öz gezegimde üstünlük arzu edesim gelýär. Aydımdan akän bir başym çykanak, ýöne sahnada aydymçy bolsun. Kimin kärine bolsaň şu sahna çyksaň sen artist bolýan. Artista da hukman, aktörski masтерство gerek. Sahnada özüň näde alyp barmaly, özüňi halka näde görkezmeli, hemme zadyň öz edebi tertibi bar. O zatlarym sen bilýänsiň diýen, bilmeseň maslahat berer, gülälik bar. Удачи во всем. Поздравляю.
Salam hormatly mehmanlar. Näme Ustad Halipamız Mullaga edipdir. Ustad bolmak üçin näme gerek diýip soraýaňyz menden ýa-da köp şägirdler soraýan eken, hakyky halipa bolup ýetişmek üçin, ustad bolup ýetişmek üçin günne näçe wagt turganlaş gerek diýär-de onda halipa aýtýarmyş, bir günüň dowamyna 25 sagatdan turganlaş geçmeli hakyky ustad bolmak üçin ýa. Onu okuwçylar geňalçylyk bilen soraýarlar diýär, halipa günüň dowamyna 24 sagat bar ahir diýip. Onun halipalara cevap beripdir, görýäňizmi? 24 saat turganlaş geçmegem ustad bolmak üçin yeterlik däldir diýip. Her kim özüni diňe turganlaşyk bilen, zehin bilen taplamaly bolýar. Turganlaşyk etmäge siziň üçin uly halipaňyz baýna gülälik. Töleme her bir edýän işine hormatymyz, sylagymy çäkdir. Diňe goýanýas, beýenýäs şular ýaly zehinli ýaşlamyň ukybyny, başaryny ýüze çykaryp bir halkymyza yetirmäge edýän işleriňiz üçin sag bolsun aýdýas, size de ýaşlamaz üstüne arzu edýäs. Berekellah. Sag bolun. Meniň zehinli hataplayan türkmenden andım. Inni häzirki duýady ýazan kompozitor Döwlet Mämmed Ökdürov ustad ýigit, ustad dirijor, ustad kompozitor, saz dünýäsinde şalaklanan gaty uly zatlara garaşan öz aramyzda däl ýöne dörediýe bar, şu da vara gelip bilmesede. Baş üstüne aydım, adı goyver. Aydım haladınızmı? Eşdimoga men. Inni Rahim bilen Elif Nur meşhur ödbek aydımının
kaver versetine aytdy. Kaver diýilende unutmaň, şol aýdymyň terjimesi diýmek. Meşhur özbek aýdymy edidim diýen aýdym. Häzir şol aýdyma geçmäke men bir söz berjek adamma türkmen owady tele ýaýlama açylany bäri. Aydym saz dünyasında yaşayan jurnalist var. Altın Gelliva. Men elimdeki süýjüligim ýürüýte şoňa taýýarlanyn. Aydym saz dünyasında diýseň tejribeli denan özüm ýani ýollaşym kinematografda iň ustad adamlaryň biri. Şoň üçin biri tanqid etse şu denany tanqid etmäge hak hukuk berilýär. Awal biläle. İlk bilana güläle sen döredýän eserleriň arada aýdasym gelýär. Hemişe yani halipalarım ayt eştilerde şu gülälik bir zat düşürýän bolsa, edýän bolsa, значит şol diýsen kämiller, gowdur hakykda şu aýratyl zekiniň we tebigy zekiniň we goňas gülälik şoňa. Hemişe-de. Anha bugunamna şeýle ajaýyp prezentasiýa boldy. Elif Nur'un owadan sesi bar eken diýsen, goňuma ýarady, ýerine ýetirjiligi, sesi ses öwüşleri diýsen täsir edici. Aýdymlaryň saz barada aýtsam agasyla tolamy kämil derejede işläpdir gülälik. Ýanky esasy şekil aýdymyň medetber. Hawa ady medetber. Ýurdumyzda iň bir zekinli şahirana denanlarymyzyň biri Şahrywasynyň sözlerini sözi ajaýyp diýsen, owadan diýsen manily. Hemmedat yerine düşüp durguläle. Şekile düşürilişim, aýdymyň sazym, yerine ýetirjilerim elbetde üçsem tolamy howat bilen seretdim. Bundan beýlegem üstünlik arzu edýär. Şu gülälige halipa tutunup gülälik bilen işleşdiňiz, hukman üstünlige ýetersiňiz. Bizden anýas, hawasydan ananyň bundan beýlegem şowluluk ýaraňyz bolsun. Tawalaltan Elif Nur'un adından ýürüýte süýjülük. Elif Nur diýilse tijdatlar ýadyňa düşerdir. Tawal häzir edidim diýen aýdym taýin eden bolsalar, şol aýdyma geçmäke ýanky Şahrywasan şahir hakda bir zatlar ken diýildi. Şu şahiriň iň söýýän setirlem bar. Menne gujak berip ýörenler size howanlar bolsun. Ýol üstünde pata berip duranlar size howanlar bolsun. Yalvaramsaň jany tenden, dilegimi hakka eltenler, çöllek eden 40 çiltenler size howanlar bolsun diýär şahir. Şahiriň şeýle setirleri bar, ýanky medet ber aýdymda da, munda saňa äkitmeýän akym ýok, emriň budur ýok diýmäge hakym ýok. Dirman seni gudratyňa şekim ýok. Kadir Allah'ım beyik sultan medet berdiye. Şu medet berdiyen aydym men arzu ediyen aydymymdy bir Allaha aydym döretmek. Şonu döretmäge şonuň hemmetine sag bolsun aýdýan. Innem dawaramyň jemleýi aydymy edidim. Sevgi aydymlaryň içinde iň owa dönleriniň biri hataplayan baş üstüne. Kalbimi açtım sana, kalbimi açtım sana, baktım bir sesine. Gödellerden seni saylanım, gödellerden seni saylanım. Edidim sen menin edidim. Gödellerden seni saylanım, gödellerden seni saylanım. Edidim sen menin edidim. Kalbimi açtım sana, toyca sevbün. Yigitlerden sen saylanım, yigitlerden sen saylanım. Edidim sen menin edidim. Yigitlerden sen saylanım, yigitlerden sen saylanım.
bakar Sevgili gözler sana bakar Leylim aşkın odun yakar Mecnun aşkın odun yakar Perişteler içire sen meleğim Perişteler içire sen meleğim Meleğim sen benim ardalı gülüm Yiğitlerden sen saylanım Yiğitlerden sen saylanım Şabadan sen benim şabadan Kalbimi açtım sana Baktım bir sesi seninle Yiğitlerden sen saylanım Yiğitlerden sen saylanım Ezidim sen benim ezidim Gözellerden seni saylanım Yiğitlerden sen saylanım Ezidim sen benim ezidim Sevgili gözler sana bakar Sevgili gözler sana bakar Leylim aşkın odun yakar Mecnun aşkın odun yakar Perişteler içire sen meleğim Perişteler içire sen meleğim Meleğim sen benim ardalı gülüm Yiğitlerden sen saylanım Yiğitlerden sen saylanım Şabadan sen benim şabadan Inne soňuna rakyma söz berýäs. Näme diýesiň ese başyna gowsamaň aýdymaýdyň diýeňmi? Taňa meňdetdim meňlenip beräý. Oňa çelem Resul ata berdi farşy ýerde. Taňa taýlanan gül destesi bar başyna rakymiň muştokluň aýtjakladyň bar bolsa. Men aýdaýyn size Rahim diýär. Yaman ykbaly gördüňizmi diýär kinomuzy? Gördüňizmi? Görmedikler barmy? Yine de şonyaly kino döredýäs garaşyň diýär. Täzeýler Resuljan Resul ata berdiýew iň ustad sadanlaryň biri. Eger de Resul şeýle ustadlyk bilen sadanlarlyk etmedik bolsa Rahimy bagş hökmüne belki tanamazdylar. Şoň üçin gül desteleri allyňmy? Nesip etsin. Garad sadanlar, kompozitorlar iň wajyp adamlar. Asilap men ýanyma geläýsin. Gece saat 3'te koşku vurursan aydım döredip bilyen adam zihinliyle şoňa men kontaktymda şoňa ady Agasilat del zihinli ýadalygy. Sağ ol barlygyň üçin gülüň allyňmy? Agasilawyň gülüni getiriň. Gara dabaramady häzir jemlemek şu titrler aýdýar. DJ Avda sağ bolsun aýdýar. Akepter Production'yň ýigitlerine aýratyn sağ bolsun. Elif Nur'un aşpedleri var. Gökhan Bey'den başlap ustad konditorlar, kulinarlar, Kitty Kate, Kamil Market. Yine bir täzeligimiz var. İnşallah Türkmenistan'a Burok gelýär. Burok gelse de iň büyük köşük aşkana gelýär. O da şu arkajyň içinde bolar nesip bolsa. Gara ýagşylygy döretmäge, ýagtylygy döretmäge ýardam berýän adamlara ömür dileýän, olaryň janlary sag bolsun. Şu setirler bilen siz bilen hoşlaşýar. Öýkü kine berme orun. Her gün ruhlan gaýta dogul. Düşte eger kalva dogul ýylgyr. Yom yok bolar gussa gamlar. Aýdyň atary açyk daňlar. Goý nusga alsyn adamlar ýylgyr. Geçene asla gaňrylma. Ödüňden mehrin gaýgyrma, kagyz dersiň hiç ýygyrylma, ýylgyr. Gelişýär saňa op owadan, bir dem Allah has uludan. Edil häzirje hany bol, ýylgyr. Şu setirlerle siz bilen hoşlaşýar. Şu ýyllarlaryň ýüzüni indi tanarsyňyz diýip umyd edýän. Size täze ýüzleri köndürledik. Şuny kidabaramyza geleniňiz üçin köp sag bolun. Bedewatyň büdüremesin arka dağlı serdar. Akbal tuğun titremesin arka dağlı serdar.
toprağı yaman pelle edilmesin. Bütün şörüğün gedilmesin. İn son sözüm Elif'e geçiriyor. Aslında hellen alçırap gürlep bilmen ordum. Hem de köp tawartın aydan esasanım birinci oçur men şu dünya getiren käwäme köp tawartın aydan beren terbiyesini şu adeçen hiç açan hiç wagt öğretmedi hiç sattan aslında kakasız olan yönü hiç hili kakasızlığı duyurman şu dereceye getiren iki tak käwäm tawol aydan sana. Tamam. Hem şu atnaşan beni kollayan adamlar, şu davarani kurmanı kömök edenler, esası bulaylık telef oluyor. Atı yüreğimde yarınız, ornunuz başka, öngüm aydıptım. Hem ben de köp tawartın aydan, mergen begen çıfa, ulluqan tawartın maytya şu davarani kurmanı kömök eden için, köp aydımda da kollu veren, rahim gök tepele tawartın aydan. Şu gören hem dinlen aydımlanğıdan köpüki metelim ağafila prozif atı aydım yatadın begenyen şolaydım aydanmadı begen Hocayfa Recep Agayfa köpa tarihim məngde köp tawartın aydan qatnaşan adamlar men gollan adamlar Güler yüzüňiz hiç açan solmasın, canıňyzam hemişe sag bolsun. Hem näme sag bolun.